Ýurdumyzyň çar küncünde bolşy ýaly hormatly prezidentimiziň hyzgutulgyny berýän ýygyderli gollawy bu awatda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýarymyzyň Rewap welaýatyny hem aýdyň beýany tapýar. Halkara paragaçylyk we ananşmak ýylyna hususiýetçiler döredilýän mümkinçiliklerden ruhlanyp ýokary ähmet görkezjilerini beslenýärler. Şeýle hususy önümçülükleriň hataryna çärje we Trawynyň Muradow geňeşligindäki Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň hemde partiýasynyň agdasy hepdelik harit nyşany önümçüligini hem görkezmek bolar. Bu ýerde tüýjü köke önümleri, şeýle de peýnir we süýt önümleriniň önümçüligi sağlaşykly ýola goýlanlar. Hususy önümçülükde öndürilýän ýokary hili önümler häzirki wagtda welaýatyň etrapdyr şäherleriniň tögdan okatlarynyň onursatına uğradylýar. Munuň özi bolsa dükanlarymyzda, ak bazarlarymyzda azyk bolçulugynyň döredilmegine hususiýetçileriň münasip goşandydyr. Ekolog taýdan arasda tagamly hemde eliter wakalardaky önümler bilen ilat arasynda giňden talanýan bu önümçüligi daşary urt öndürjüleriniň kämil enzamlary oturdulyp, geljekde hepdelik harit nyşany bilen taýýarlanýan haritlaryň görnüşleriniň ýygyderli artdyrmagyna garaşylýar. Häzirki wagtda bu ýerde süýjü köke önümleriniň 32 görnüşi taýýarlanyp, her gije günüňde önümiň 110 kilogramy, her aýyň dowamyna bolsa 2,5 tonnasy öndürilýär. Bu ýerde döwrewap peýnir önümçüliginiň hem ýola goýulandygyny belläp geçmegimiz gerek. Önümçülükde bir gije günüňiň dowamyna 1 tonna, her aýyň dowamyna bolsa 30 tonnadan ugrak sagyr suýdy gaýtadan işlenilip, tagam bilen bäsleçige ukyply ýokary hili peýnir önümleri taýýarlanýar. Ýaňy ýakynda bolsa bu ýerde täze önüm bolan miske ýagynyň önümçüligi ýola goýuldy. Hususy önümçüligiň agdy bir işgärleri işretli zamanamyzda telekeçiler üçin döredilýän giň mümkinçilikler, ýygyderli döwlet gollawlary üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.